Assalamu alaikum hurmatly adamlarym. Garaşdyry baky tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşýäs. Şuň hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistana gelen Pakistan Islam Respublikasynyň Daşary işler ministri Şah Mahmud Kureşi kabul etdi. Duşugy Ministrler Komitetining başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhammedow matnaşdy. Mehman wagtap kabul edenlik üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize öz ýurdunyň ýokary ýol başlarynyň iýeren mehirli salamny hemde aýdan iň oňat arzuwlaryny ýetirdi. Şonda Pakistanyň Türkmenistan bilen diýip bolan dostlukly gatnaşyklary hemişe agrarlydygy tasdiklandy. Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk derejesine esaslanan hemde sebitde paragatçylyk we durnuklugy saklamagyň anyk ýagdaý bolup durýan paragatçylyk söýjülükli siýasaty amumy awadançylyk maksatlaryna gybap gelýän netijeli hyzmatdaşlyk etmäge giň mümkinçilikleri diýär. Milli liderimiz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip we Pakistan Islam Respublikasynyň prezidentine hemde premier ministrine mehirli salamny aýdyp, iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde üstünlikli ösürilýän döwletary gatnaşyklarynyň ýokary derejesini hemde diýipkinlik häsiýetini kanagatdan bölen bellädi. Duşuň başynda hormatly prezidentimiz we Pakistan Islam Respublikasynyň Daşary işler ministri ulul gadandan alaşyklary babatda hemde ýödary beýikli töwda ykdysady hyzmatdaşlygy, işur düzümleriň uğru boýunça gatnaşyklary işleňleşdirmek üçin bar bolan mümkinçiligi gözeňde tutup, Türkmen-Pakistan hyzmatdaşlygynyň ileri turýan uğurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Şunun bilen baglanykda netijeli iki taraplaryň hyzmatdaşlygy artdyrmagyň we diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmegiň, onuň uly kuwatyny amala aşyrmagyň, ýödary harit dolanşygynyň mukdaryny köpertmegiň, maýy goýma işlerine itergi bermegiň anyk guraly hökümine bilelikdäki hökümetary toparynyň eýilýän uly orny bellenildi. Energetika pudagy, ulug aratnaşyk ulgamy, birnäçe beýleki pudaklar gatnaşyklaryň ileri turýan ugurlarynyň gataryna kesitlenildi. Şunda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmillik gaz geçersini gurmak, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ugru boýunça elektrik geçerji we optik üýünde aragatnaşyk ulgamly çekmek boýunça bilelikdäki düzümlerin taslamalaryň durmuşa geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Bu giňerimli taslamalar sebitiň ykdysady ösüşine oňyn täsir edip, onuň häzirki zaman hojalyk aragatnaşyklar ulgamly goşulmagyna, durmuş we insanperwer häsiýetli meseleleriň çözülmegine ýardam bermäge, paragatçylyk we durnuklugy putulandyrmaga görükdirilenler. Şunun bilen bir katarda diýip bolan Türkmen-Pakistan insanperwer gatnaşyklaryny putulandyrmagyň wajypdygy bellenildi. Bu bolsa ilkinji nowatda iki ýurdun halklarynyň taryhy taýdan kemale gelen medeni we ruhy umumlygy bilen baglanyşyklydyr. Döwletleşiň başynda sebit we dünýä gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Şonuň bilen baglykda taraplaryň awraýly halkary guramalarynyň, şolsana Birleşen Milletler Guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň we beýleki düzümleriň çäklerini ýoly goýulan oňyn gatnaşyklary putulandyrmagy maksat edilýänligi tasdiklandy. Pakistan'a ýurdumyzyň oňyn daşar siýasat ýörelgesi hemde hormatly prezidentimiz tarapyndan öňe sürilen ähli paragatçylyk we howpsuzlygy üpçün etmäge, durnukly ösüşi gazanmaga, energetika hemde ulugly ýaly strategik pudaklarda ýödary beýikli hyzmatdaşlyk giňeltmäge gönükdirilen dürejlikli başlangyçlary doly gollanylýar. Ýa-da döwrüň anyk ýagdaýlary bilen baglykda şol başlangyçlaryň ähmiýetlidigine we olara isleg bildirilýändigine Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kabul eden degişi kararnamalary aýdyň şaýatlyk edýär. Sebitde howpsuzlygy we durnuklugy üpçün etmek meselesi bilen baglykda owgan meselelerine de degilip geçildi. Bellençäli Türkmenistan we Pakistan goňşy döwletdäki ýagdaýlaryň tiz durnuklaşmagy uğruna çykyş edýärler. Şunda ýurdumyzyň Awganistanaky ýagdaýlaryň diňe paragatçylykly, tiýaty diplomatik ferişdeler we usullar arkaly düzgünleşdirmegine hemişe agrarlydygy bellenildi. Pakistanyň Daşary işler ministri Tokyoda geçirilen 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna dinanlaryň arasynda agyr atletika boýunça geçirilen bäsleşikde gazanylan kümüş medalyň Türkmenistanyň sport ulgamyna uly üstünlikleri eýe bolýanlygynyň subutnamasyny belläp, duşuga gatnaşýan Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Serdar Berdimuhammedow bir ajaýyp üstünlik bilen gutlady. Duşuň ahyrynda hormatly prezidentimiz we mehman netijeli döwletary gatnaşyklarynyň täze anyk mazmun bilen baýlaşdyrylyp, iki taraplaryň hoşnýetli erken ýödara düşünşmegiň hemde ananşmagyň esasynda mundan meýlekde üstünlikli ösürjekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň Pakistan Islam Respublikasynyň Daşary işler ministri habarçylamada şeýle gurrun berdi. It was a pleasure meeting President of Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine wagt tap kabul edenlik üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdim. Biziň üren ýakymda duşumyz boldy. Mene Pakistanyň prezidentiniň we premier ministriniň iýeren mehirli salamlaryny getirdim.
duşuň dowamyna biz hormatly prezident bilen Türkmenistanyň we Pakistanyň arasynda ýola goýulan gatnaşyklary hasy ösürmek bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Şonuň bilen baglykda biziň netijeli gepleşigimiz boldy. Şeýleken biz Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirçisiniň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ugru boýunça elektrik geçirçi we optik üzümli aragatnaşyk ulgamyny çekmegiň taslamalary boýunça giňişen pikir alşdyk. Men bu taslamalaryň üren uly ähmiýetlidigini belledim. Çünki bu taslamalar biziň tebitimiziň ykdysady ösüşine oňyn täsir etmäge, halklarymyzyň durmuş awadançygyny öpüşün etmäge hemde ençeme beýleki meseleleriň oňyn çözülmegine ýardam berjekdigine puýtagynan ýaz. 2021-nji ýylyň bütün dünýäde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň başlangyjy bilen halkara paragatçylyk we ananşmak gildirip ygran edilmeginiň ähmiýetini belläp geçdik. Men şu nukdaý nazardan Türkmenistanyň dünýäde şol sanyna tebitde paragatçylygy, awadançylyk we hukukçylygy öpüşün etmekde alyp barýan işleriniň, ýöňe sürýän başlangyçlarynyň üren möhümdigini belledim. Şeýleken biz iki ýurduň daşary işler ministrlikleriniň arasynda sanyl gomarkaly duşugyň geçirilmegini meýilleşdirýändigimizi habar berdim. Meni siziň ýurduňyza gelip adamlaryň bagtyar ýaşaýanyny göz getirdim. Meni şeýle pikirim döremegine Türkmenistanyň ajaýyp paýtaht Aşgabatyň üren arasçylygy, ýaşamak üçin ýokary derejede amatlylygy hemde ogudanlygy, raýatlaryň agdybirligi esas berdi. Bu bolsa siziň ýurduňyzyň gazanýan uly üstünligidir. Ýetýän bilen sepkitleriniň netijesidir. Siziň ýurduňyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şany senesine barlayan günlerde Türkmenistanyň şeýle ajaýyp ýagdaýlara men üren gowanýan we sizi bir ajaýyplyklar bilen gutlaýan. Pakistan siziň ýurduňyzyň garaşdyrlygyny we bir taraplygyny ilkinji ýyllardan gollan ýurtdur. Biz mundan meýlekde ýödary gollap bermek hemde iki taraplyň beýiklikli gatnaşyklarymyzy giňeltmek ýörelgelerimizi puýta eýerer. Sag bolun. Niborta Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi nämeler bilen tanşadýas. Ýurdumyzda keselliň ýaýramanyň öňüne almak, raýatlaryň saglygyny gorap saklamak, şeýle-de burada alınıp barlayan işleri hasamy kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi nämeler Türkmenistanyň keselliň ýaýramanyna garşy guraşýan adatdandaşlar toporunyň düzümi tasdiqlanýar. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty dönüşdirmek maksatnamasyny amala aşyrmak boýunça alınıp barlayan işleri talaba laýyk ýerine ýetirmek, burada geçirilýän işlere gödäwçilik güýçlendirmek, şeýleken welaýatlary we Aşgabat şäherini durmuş ykdysaty dönüşdirmekde Türkmenistanyň ministrlik komitetining başlygynyň orunmasarlarynyň hememi häkimleriň jogapkärçiligini hasamy ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nämelerlikde ministrlik komitetining başlygynyň orunmasary Çary Bayramowyç Qylyjew ahir ulaýaty, ministrlik komitetining başlygynyň orunmasary Serdar Gurbanoğluýewiç Berdimuhammedow Balkyn ulaýaty, ministrlik komitetining başlygynyň orunmasary Esenmurad Uradgeliýew Daşowt ulaýaty, ministrlik komitetining başlygynyň orunmasary Şahym Abdurrahmanow Lewap ulaýaty, ministrlik komitetining başlygynyň orunmasary Sapardurdy Toýlaýew Mar ulaýaty, ministrlik komitetining başlygynyň orunmasary Şarmurad Hybaryewич Purçekow Aşgabat şäheri boýunça jogapkär edilip belenildi. Maksumuladyň näki Türkmen Döwlet Uniwersitetinde bilim işgärleriniň maslahaty geçirildi. Täze okuw ýylynaky meseleler maslahatyň esasyny düzdi. Maslahaty hormatly prezident bilen bilim ulgamyny kemilleşdirmek, ýaş nesle berilýän bilim terbiýeň ýokary hilip düşünmek barada bilim işgärleriniň öňüne goýan wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmek, okuw maksatnamalaryny hem okuw kitaplaryny, okutmaň usuliýetini kemilleşdirmek hem bilim işgärleriniň hünär derejesini ýokarlandyrmagyň usullary, bilim ulgamyna degişli beýleki möhüm meseleleri ara maslahatlaşyldy. Bilim özgörtmeleri döwletimizde hem jemgyýetimizde ösürmegiň möhüm şert hökmüne kesgitlenip, ulgamyň guruluşy, dolandyrylşy, maliýeleşdirilşi döwraplaşdyrylýar. Bilim idaralarynyň maddi enjamynyň büniýady ýyly berkidilýär. Bilimiň hem terbiýeň hili gowranylyp, şoň bilen birlikde bilim hyzmatlarynyň germen barha giňeldirýär. Döwrap çağlar baglary okuw mekdepleri, hünär bilimi idaralary gurulyp, burdaky işler Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty dönüşdirmek maksatnamasynyň şäherlerini dowam etdirilýär.
Bilim hakkında Türkmenistan'ın kanunun qarudylmagy belent mertebeli prezident bilen paratatly başlanyny ýurdumyzyň bilim ulgamyny dünýä ulgamyna laýykly kämilleşdirmek ýoluna täze tapgyry alamatlandyrýan waka urly. Hurmat prezident bilen karar esasında bir näçe ýokary okuw mekdepleri hojalyk hasaplaşyna geçirildi. Ýokary okuw mekdepleriniň guruluşlaryna degişli üýtgetmeler, goşmaçalar gelip, degişçilikde täze fakultetler hemme kafedralar açyldy. Türkmenistanda sanly bilim ulgamy ösürmegiň daşary ýurtlaryny okutmagy kämilleşdirmek, tebiý hemme tahqiq ilmi urluny degişli dersleri okutmagy kämilleşdirmegiň esasyna laýykly bilim ulgamyny ýaş nesliň sagdyny ösmegi, okumagy, öwrenmegi urundaky işleri iýdigleri dowam etdirilýär. Başlangıç günler, orta günler hemme ýokary okuw mekdeplerine innovasiýon tehnologik ötüşlerden oňat baş çykarýan ýokary derejeli hünärmenleri düýpli nazariýat hemme amaliýat taýdan taýýarlanmagyna gönükdirleni düýpli özgertmeler üstünlikle amal aşyrylýar. Maslahaty 2020-2021 okuw ýylynyň jemleri jemlenip, täze 2021-2022 okuw ýylyna ýerine ýetirilmeli işler hemme wezipler hakynda aýratyn durulyp geçirildi. Maslahatyň ahyryna bilim işgalarynyň adynyň ösüp gelýän ýaş nesil hakynda uly arady diýen hormat prezident bilen ýüzlenme kabul edildi. Hormat prezident bilen Ahal welaýatyna amal aşyran iş saparynyň netijelerini, şeýle-de Ahal welaýatynyň Qaqa tarabyna gurulyp ulanylmagy berilen Qaqa dokma toplumyna ak pata berilmegi, hemme welaýatyň saglyk guruluş ulgamyny häzirki zamany lukmançylyk enjamlar bilen üpçün edilen awtorlary sowgat berilmeni başlanyp, Qaqa tarap medeni dönüne dawaraly hoşallyk maslahaty geçirildi. Bışanlı waka münasibetli geçirilen hoşalyk maslahaty Ahal welaýatynyň ähli ilatynyň gahrman arkadamyň alyp barýan dünýä nusgulyk döwlet siýasatyna, umumy adamzat bähwetlik hem halkara ähmiýetli işlerine alkyşlarynyň, şeýle-de hoşallyklarynyň çäksizdigini aýdynlyk bilen görkezdi. Hoşalyk maslahatyny welaýat hem etrap häkimlikleriniň ýolbaşlary, ýaşul neslin wekilleri, welaýatyň jemgyýetçilik guramlarynyň idara kärhanalarynyň, bilim, saglyk goruş, medeniýet, sport ulamynyň wekilleri şeýle-de dokmaçlar gatnaşdylar. Hoşalyk maslahatyna çykyş edenler mehman arkadamyň kabul edýän kararlary hem döwlet ähmiýetli maksatnamalary halkymyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarynyrmagy, raýatlamadan bagtly durmuşda ýaşamagyny üçin etmäge gönükdirýär diýip belediler. Şeýle-de hoşalyk maslahatynyň dowamyna aýdymdyr saadlar ýerine ýetirildi. Ýanglyny aýdym saadlarda şanly garaşdyrmyň 30 ýyllyk toýuny hem Türkmenistan parahatçylygyň we anşmagyň watany ýylynyň wasby öz beýan tapdy. Soňra hoşalyk maslahatyna çyzylan hemme welaýatyň ähli ilatynyň adynan Mehriban arkadamyň adyna ýüzlenme kabul edildi. Şeýle-de Qaqa tarap gassahanasyna saglyk goruş ulgamynyň işgalaryny gatnaşmagyna dawraly maksat geçirildi. Maksady hormatly prezident bilen Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç şagdary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnaşynyň welaýatyň her etrabynyň şagdary bölümine tiz kömek awtorlaryny sowgat bermegi, welaýatymyzyň ähli ilatyny hem saglyk ulamynyň işgalaryny gowunduran ajaýyp waka bolanyny bu ýysan şen belediler. Şeýle-de welaýatyň Qaqa tarabyna hormatly prezident bilen gatnaşmagyna açylyp ulanylmagy berilen Qaqa dokma toplumyny hoşalyk maslahaty geçirildi. Maslahata Türkmenistanyň Zinanlar birleşigini hem Ahal welaýat, şeýle-de Qaqa tarap gurumlarynyň wekilleri, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, mehrem eneler, ýerli ýaşaýjylar şeýle-de dokma toplumynyň dokmaçy zinanlary gatnaşdylar. Dawraly maslahatda çykyş edenler hormatly prezident bilen iş saparynyň dowamyny Qaqa dokma toplumyny zähmet çekýändiň aglaby böleginiň zinanlardygyny bu ýysan şen belläp, bu toplumda ilkinji zinanlar guramasy döredilse talaby laýyk boljakdy bardy. Aýdanlaryny bu ýysan şen belediler. Şoň üçin Türkmenistanyň zinanlar birleşiginiň Qaqa dokma toplumynyň ilkinji zinanlar guramasyny döredip, bu guramanyň meselelerini garadylar. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezident bilen şaýak adam bilen täze açylyp ulanylmagy berilen dokma toplumyna döredilen şertler, dünýä ýurumyna gabat gelýän tehnologik enjamlar, olaň aýratynlygy bardy aýtdylar. Dokma toplumyny öneriljek dokma ürünleriniň şanly garaşdyrmydan 30 ýyllyk toýuny öz bolşy munasip sowgat boljakdy bardy. Ýyleşmede bu ýysan şen belediler. Hoşalyk maslahatyna taşyjylary Qaqa tarabynyň raýatlaryna döwrebab dokma toplumyny işlemäge mümkinçilik döredilenligi, şeýle-de bu döwrebab dokma toplumyny gurduryp ulanmagy berenen üçin hormatly prezident bilen alkyş sözlerini beýan etdiler. Şeýle hoşalyk maslahaty Türkmenistanyň dokma senaty ministrliginiň guramagyna geçirildi. Çykyş edenler ýurdumyzda dokma puduny ösürmek babatda alnyp barylýan işler üçin hormatly prezident bilen hoşalyk sözlerini beýan etdiler.
Hormatly Prezidentimiň alyp barýany döwlet siýasatynyň tejesine berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda dokme senagatam uly özgörtmeler amala aşyryp ýokary netijeler gazanylýar. Dokme senagatynyň kärhanalarynyň durkunyň täzelenmegi, döwrümizin öseni ösegini kanagtanlar, ýani innowasion tehnologiýalar kemil enjamlaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy, täze döwür wagtys galan gurulyp ulanylmagy berilmegi pudugy şanly ösüşlere berýär. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşman watan ýylyny önümçilik görkezjileri bilen işleri barha ilerleýän döwrewap dokma kärhanalarynyň birim Türkmenawat Pamyk Ygyrjy kärhanasy. Kärhana hünärmenleri ýurdumyzda giňden toýlanýan muqaddes garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýylyny ýokary zähmet görkezjileri bilen münasip garşylamagy baş maksat edip goýdular. Dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň kämil dokma enjamlary bilen enjamlaşdyrylan dokma kärhanasyny şu ýylyň 7 aýynyň jemleri boýunça 2110 tonna nähýüplük öndürilip, netijeli işler anyp berilip. Geçen ýylyň değişi döwrü bilen deňeşdirenmizde önümçiliň ösüş tepkini 109,2 götürme deň bolup, ýylyň başyndan bäri kärhanada 24 milyon 48 müň manatlyk nähýüplük öndürilip, bellenilmeýänami 148 götürüm berji edilip. Değişlikde bu wagtda önümçiliň ösüş tepkini 133,13 götürme ýetirilip. Dokma kärhanasynyň işçi hünärmenleriniň ihlasly zähmetiniň netijesini tazaşykly işler ýoly goýulyp, agaltyny gaýtadan işlemekde ýokary hili nähýüplük öndürmekde öwä münasip işler durmuşa geçirilýär. Bu ýerde öndürilen önümlik hil barlygyna aýratyn ähmiýet berilýär. Kämil enjamlar bilen öpçün edilen döwre barlygyny önümün hil derejesini çalt we takyk kesgitlemege mümkinçilik berýär. Öndürilen önümlik hil derejesi ýokary bolan soň bu ýerde taýýarlanýan nähýüplüklere bolan eslegem gün saýyn artýar. Zähmet üstünliklerini wesenýän önümçilik kärhanasyny esasan nähýüplüklüň 17-lik 20-lik, 27-lik, 34-lik belgili görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde taýýarlanýan ýokary hili nähýüplükler ýurdumyň içerki wadary bilen bir hatarda daşary ýurtly sarpejilere de izigderli uğradylýar. Değişi döwürde nähýüplügiň 1428 tonnasy eksport edilip, Birleşen Arab Emirlikleri, Beýik Britaniýa, Russiýa Federasiýasy, Türkiýe, Azerbaýjan, Kyrgyzstan ýaly döwletlere iberilip, kärhanaň işgärleri pudugy ösüşlüň täze belentliklerine çykaran mehriban arkadamyza çoňur hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne hormatly prezident bilen taýsy taýlalaryň netijesinde ýurdumyzyň hususy kärhanalarynyň önümçilik binýady barha kämilleşip olurdy ornaşdyrylan ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly elatymyzyň sarp edýän önümleriniň durly görnüşleri öndürilýär. Mary welaýatynyň Gökil Bazar tarapynyň şäherine ýerleşýän Berk önüm hususy kärhanasynyň öndürýän ýeli matlakly polietilen önümlerini uly islebilirleýän haritlan hataryny görkezmek bolar. Ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösürmek barada dürüdilýän amatly şertler, işgür telekeçiligiň öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýmagy, hemem halkymyzyň uly islige eýe bolýan haritlaryny öndürmäge giň mümkinçilikler dürüdýär. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşman watan ýylyna joşgyny zähmet çekýän telekeçiler halkymyzyň ösen öseglerini ýygydarly öwrenmek bilen içerki bazarlarymyzda harit bolçulugyny emele getirmäge özleriniň münasip goşantyny goşýarlar. Türkmenistanyň Senagatçylyk Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Gökil Bazar tarapynyň şäherine ýerleşýän Berk önüm hususy kärhanasynyň öndürýän ýeli matlakly polietilen önümleri içerki bazarlarymyzda uly islige eýe bolýan haritlaryň biridir. Bu hususy kärhananyň işgärleri kämil tehnologiýaly enjamlarda öndürilen önümleri tehnologik talaplary dogry laýyk derejede dürli ölçülerde öndürip halkymyza el ýeterli bahadan hödürleýärler. Bu ýerde dünýä belli kompaniýalaryň enjamlary oturduryp öndürilen önümleriň görnüşleri barha artdyrylýar. Kärhanada ornaşdyrylan enjamlar taslama kuwatlygy boýunça her günü ortaça 2000 sany ýeli matlakly polietilen lentalary işläp çykarmaklaryny niýetlenler. Bu önümleri özüniň ýokary hililigi hemem ekologiýa taýdany araslarynda tapakdynýar. Bölümleri idare kärhanalaryň ýürek tasarruflaryna laýyk taýýarlanýar. Kärhanalaryň işleri döwletimiň garaşdyrylan şanly 30 ýyllyk toýunyň bellenjek ýylynyň her bir iş günü zähmet üstünliklerini beslemek bilen şu günlere hasamy gaýratly zähmet çekýärler. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşman watan ýylyna kärhanalaryň işleri gahrman arkadamydan kiçik we orta telekeçiligi gollamakda döredip berýän giň golularyna jogap edip, geljekde önümlüğüň täze görnüşlerini öndürmekligi aýdyň maksadyny ýalar. Kärhananyň işgür telekeçileri döredip berýän şeýle mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Hormatly prezident bilen başçylygyny ýurdumyň owy hojalyk pudugyna amala aşyrylýan düýüplü özgörtmeler, durmuşa geçirilýän ägurt uly işleri, daýhanlara ýygydaly berilýän himayet gollary bu pudugyň her bir urunyň giýerdeýijilik hem düşegüntli bolmagyna giň mümkinçilikler berýär. Şoň netijesinde bolsa ahal wagtyny ýerden ýere öňürýän zähmet adamlarynyň tagalaty bilen ýetişdirilýän süýjüligi, tagamdalygy bilen giň meşhurlygy eýe üzümüň, şeýle-de meýweli baglaň ekin meýdanlary ýyl saýyn giňep olardan alynýan hasylyň mukdary barhartýar. Muňa bolsa burada şuňlary vilayatyň Akbuğday hem Göktepe taraplaryna kärinleçi daýhanlaryň hem bagwanlaryň çekýän ahlakly zähmetlere aýdyň misallar. Hormatly prezidentimiziň güneşli diýarymyzda gündelik sarp edilýän üzümik we meýweleriň öňürüşiniň meşerini artdyrmak barada öňde goýan wezipelerini üstünlükli durmuşa geçirmekligi özleriniň baş maksatlaryna öwren Ahal welaýatynyň üzüm we meýweli baglar bilen meşgullanýan kärinleçileri geçen ýylda bolşýaly şu ýylym üzüm we meýweli baglary hakyky daýhan ihlasy bilen ýydyk edip, oň bereketli we bol hasylyny ýetişdirdiler. Ahal welaýatynyň Akbuğday, Göktepe etraplarynyň päk zähmeti gol beren kärinleçileriniň tutan ýerli gujur gaýratly zähmetleri bilen şu ýyl üzümüň we meýweli baglardan almanyň bol hasyly ösdürilip ýetişdirildi. Türkmen topragyny biten üzümlüň dürli görnüşleri üzümdar kärinleçiliň Türkmenistan paragatçylyk we anaşmaň watany ýylynda hem çeken zähmetleriniň kemsiz ýerine düşendiginiň ýene bir gedek aýdyň şaýatnamasy bolýar. Şuňlar bolsa ýetişdirilen hasyl öz wagtynda ýygnamak işi daýhanlar üçin möhüm we gaýry goýulmasy wezipeleň biri bolup durýar. Muňa oňat düşünýän kärinleçi üzümdarlar şuňlar özleriniň kärin ýerlerini üzümüň dürli görnüşleriniň hasylyny ýygnamak işine guramaçylyklar alyp barýarlar. Olaň ak bazarlary uradýan täze üzüm hasyllary iň geçkinli harytlary öwrülip ýyl günümiziň toý saçagyny bedýär. Üzümüň täze ter hasyly odolky ýyllarda bolşýaly bu ýylym gaýtadan işleýän kärhanalara hemde ýerli bazara we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň bazarlaryna uğradylýar. Ahal welaýatynda bol hasyl berýän meýweli baglary ösdürip ýetişdirmeklige de uly üns berilýär. Şu ýyl kärinisi bagwanlyň ýerginisi zähmetleri bilen alman hem bol hasyly kemale getirildi. Şuňlar bolsa ýetişen meýweliň hasylyny ýygnamak we ýerlemek işleri gyzgalanly alınıp barylýar. Ýyl günümiziň toý saçagynyň bedegi, görkü bolan bir meýwe önümleri, olary öndürýän usat kärinleçiliň päk zähmetlerini halkymyzyň gowunç buýsançlarynyň çäksizliginiň aýdyň nyşany bolýar. Hormatly prezident bilen başçylygyny garaşsyz hemişelik bir taraply ýarmynyň sebäplerini durmuş ykdysaty aýdany durnukly ötürmek boýunça giň meşhurly işler amala aşyrylýar. Milli ykdysadyň düzümlerini diversifikasiýalaşdyrmak, elatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini düýüpli ýokurlanmak, hem halkymyzy ýokary hili ady önümler bilen bolýan üçin etmek babatda ägurt uly işler durmuşa geçirilýär. Şunu Balkan welaýatynyň owy hojalyk pudugyna bitirilýän işlerim özüniň döwür wagtlygy bilen tapawdanyň. Şuňlara Balkan welaýatynyň magtumly tarabynyň daýhan birleşikleriniň ekin meýdanlaryna ýetişdirilen meýwe önümlerini ýygnamak işleri ýokary guramaçylykla alınıp barylýar. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne Balkan welaýaty boýunça beýleki ekonomik önümler bilen bir hatarda meýweçiligi ösdürmekde görnükli netijelere eýe bolýar. Welaýatyň öz işine usat bagwanlarynyň tagalalaryň netijesinde soňky ýyllarda topraga oturdulan müňlerçe diýip meýweli agaçlaryň nahallary bugün bol hasyl berýän baglara öwrüli. Aýratyniki idege bir kimse ýetirilene meýweli baglaryň hatar aralarynyň hapa haşyr oturdan arasanyp öz wagtynda sugurlyp durulmagy bol hasyl toplamagy aýgytly täsirini ýetirýär. Şuňlara bitkinli hasyl toplany alma, armut, ülje, aýwa, erik, şetdali, alça ýaly baglara synlanynda şöyle welaýat boýunça ýokary hili meýwe önümleriniň bol hasylynyň ýygnaljakdygyna aýdyn göz ýetirýärsiň. Hormatly prezident bilen Türkmen daýhanlaryna netijeli işleme üçin döwredip berýän giň mümkinçiliklerini başarjak peýdalanýan magtumly tarabyna burada bitirilýän işlerim özüniň döwür wagtlygy bilen tapawdanyň. Häzir günlerde etrabyna daýhan birleşikleriniň kärinleçleri ihlas ýyňdyrlyp ýetişdirilen gökbagçy önümler bilen birlikde meýweli baglarda kemale gelen bol hasyly ýygnap almak işlerini ýokary depkinlerde alyp barýarlar. Etraf boýunça Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmaň watany ýylynda 2110 tonna gökbagçy, 1200 tonna bolsa meýwe önümlerini taýýarlamak gözüňde tutulýar. Bawa daýhanlaryň ihlasy zähmeti netijesinde eýem 250 tonna käşir, şeýle-de 360 tonna kelem taýýarlamak baradaky meýilnama üstünlikli ýerine ýetirildi.
Muqaddet garaşdygymyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygynyň dawraly belenjekilini etrawyň daýhan birleşikleriniň kärinişleriniň ýüzler çötüniň ihlas netijesinde summor hememe çenler jülgüleriniň uğurlaryna mes toprakly ýerlerde ösürip ýetişdirilýän baglardaky datly meweler özüniň ekologik taýdany ýokary hileligi hememe araslara bilen tapawtanyp ak badarlamada uly islege eýe bolýar. Halal zähmet çekip netijeli işleme üçin döredilýän giň mümkinçiliklerden göwnür galkynýan magtumly trabynyň hasy ruhatlary gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, Nurta ýurdumyň ulaýatyna we paýtagyň Aşgabatda 26 awgustda saat 20-den 27 awgustda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat ulugynyň berýän habar bilen tanışdyryň. Balkın ulaýatyna ötkap ýağmur tuhaýar, ulaýatyň dagat we taraplaryna ýağşýar ýalanmaşak mümkin. Demirgazyk günü ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usurum. Howa gecesine 22-27 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenary taraplaryna 31-36 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyna ötkap ýağmur tuhaýar, demirgazyk günü ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usurum. Howa gecesine 20-25 gradus maýl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna az bulut howaryp demirgazyk günü ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usurum. Howa gecesine 18-20 gradus maýl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Leba welaýatyna az bulut howaryp demirgazyk günü ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usurum. Howa gecesine 18-20 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşow welaýatyna az bulut howaryp demirgazyk günü ordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal usurum. Howa gecesine 17-20 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagyň Aşgabatda az bulut howaryp demirgazyk günü ordan teleskopda 9-12 metr ýetýän şemal usurum. Howa gecesine 23-25 gradus maýl gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdum boýunça awgust aýynyň 27-sine magnetik hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Ede watandaşlar, häzirki wagtda Thomas Bassanyň dowam edýän günlerini howanyň gyrma netijesinde günüň ýetişýäkligiň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-şe güýçli bolýar hemem günüň gyzygyny howry saat 20-şe dowam edýär. Şeýle hem howanyň düzümindäki tolan bölejikleriniň kadadan 9 oturum artmagy bilen howa şartlarynyň adam bedeniне ýetirýän täsiri artýar. Şunun bilen baglykda howanyň oňaýsyz täsirleriniň oňalmagy üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, hemem Thomas Bassanyň günüň ýetişýäkliginden goranmagy maslahat berýär. Mehriman ýaşar, bulary berk berjay etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimde jemleýär. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür etýär. Ähli ösüşünde ne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenur. Hoş sag bolun, edilýär.